Ynha, Poşalak agaňyz indi garrapdyr diýýärler. Garran garrasyn entek garraman. Ene kütüň gowy bolsa garramýa diýdim-ä häli. Köp ýerde sorag berýärler, Poşalak aga, ilkinji roluň ýadyňa düşýäm-eý diýip. Wah, bu ömürde köp rollar oýnaldy diýdim. Ýöne ilkinji rol ýatdan çykanok diýdim. Hany aýdyp ber-dä, nähili oýnadyň ilkinji roluň diýdi ol. Aý, kolhozyň klubynda oýun goýýardylar. Menem mekdepden gaýdyşyn her gün klubuň aýnasyndan seredip şolara guwanýardym. Ahyram bir gün oýun goýýançyň ýanyna baryp, Maňa-da rol beräý-dä diýdim. Olam boýdan-başa seretdi-de, Han sygyr bol diýdi. Men öýkeläp tas gaýdypdym. Dur, artist boljak bolsaň, näme bol diýse, bolmaly. Hany sygyr bol diýdi, ol tapyr-tupur dört aýak boldum, ol ýok, mola diýdi. Haý, menem bor diýdim. Bar güýjüm jemledim-de, Mo-o-o! Heý, munyň öküz bolýar, sygyr bol diýdi. Bolýa diýdim. Öwrenerin diýdim. Bar öwren diýdi ol şundan öýe garşy ýelk ýasadym begenjime durman öýe geldim magnitofon alyp kolhozyň sygyr fermasyna gitdim. Ertirden agşama çenli sygyr oturyp sygyrlaň sesini ýazyp aldym. Agşamam gelip ýassygymyň gapdaljygynda magnitofony goýup magnitofony işledýän sygyr bolýa menem bolýan. Moo. Moo! Mmm! Uzyn gije molap daň atyraýypdyr. Irden Ogsoltan eje diýip goňşymyz bardy, işe geçip barýar. Ejem pahyram haýatyň bäri ýüzünde tamdyra ot goýberip durdy, ol birden tamdyrdan boýnuny uzatdy-da, Aýu goňşy! Uzyn gije sygryňyz molap ýatyrmadylar. Ferma äkidip öküze görkezäýseňiz bolmaýar. Ejem pahyrem, Waý, goňşy jan, o sygrymyz däl, artist boljak bolýan oglumyz diýdi. Toba, toba, tüf, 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 ýakasyna tüýkürdi. Haýwanyňam artisi bor eken-ow diýdi. Şondan soň Öýde molamagy ejem gadagan etdi. A menem magnitofon aldym da obamyzyň çetinde bir sil geçýän çuň çaraz bardy, gitdim şoň içine. Bir bukurak ýerinde baryp oturdym. Töweregime seretdim, iňlär siňek ýok. Hiç kim görmez diýip şu taýda oturanja ýerimde magnitofony işledip molýa, menem molýan gapdalyndan. Şobada kellämem gyzyp, şu Ýüzüm dik ýokaryk tutup, Mo-o-o, salowmaleýkim! Sapar gelýän uçastkowoý depämden abanyp dur. Ýör-ow, näme işleýäň? Sygyr bolýan. Hany sygyr gel bärik diýdi. Bardym ol motoryň gozagyna gapgartdy, göni ýaňgala garşy basdy. Ertir dälihana. Ertiden-ä şu sygyra gowy serediň diýdi. Olaram bor diýip alyp galdy, goýdy gaýdyberdi şeýdip. Aý, o taýda gowy boldy gaýtam, molama diýýän ýok, hezil bolaýdy. Men molýan on dälilerem maňa molaşýar. Men irden bir gezek molasam, o däliler agşama çenli molap ýör. Soňabaka dogtorlaram molap ugrady. Sary sygyr, Mu-u! Gara öküz, Mu-mu! edişdir. Gepiň tümmek ýeri oýun boljak güni režissýor geldi-de dilhat ýazyp meni alyp gitdi. Baran dessime bir haram ölen sygryň kellesine kelläme geýdirdiler. Hamynam ýagyrnyma daňdylar. Garnyma-da režissýoryň bir alty ýaşlyja ogly bardy, göläň derisini geýdirip, ony daňdylar. Oýnuň orta gurpunda meň göläm bolmalylar-aý. O klubam ýok o wagt, klubda gurçuk tutýardylar. Kolhozyň bagynyň içinde şuň ýaly tapçan gurdular, daşyna mata aýlap. Şo taýda oýnamalylar. Mataň deşiginden yşykladym, ol oba bar adam üýşüpdir-de, şuň ýaly hemmesi oturan otyr, dik duran dik dur, kim ýassygyň üstünde, kim düşek getiripdir. Aý, bir begenýän, bir begenýän, hem tolgunýan. Ilkinji gezek obadaşlarymyň öňünde rol oýnamalylar-aý. Şindi ýaňkyň aňyrsynda, mataň aňyrsynda Özüm repetisiýa geçen bolýan, bahym çykmaly-da sahna. Wiý, iki sany grelkanam goltugyma daňdylar-ow, süýtden dolduryp. Bu gölem bolansoň sagmaly-la-laý. Şu aňyrsynda molan bolýan indi. Taýynlyk görýän-dä. Şytdyk, şytdyk, şytdyk. Mo-o-o! Beýleligine ýöräp, şytdyk, şytdyk, şytdyk. Mo-o-o! O-o! Görsem, haýatyň aňyrsynda bir hasyr-hasyr bar. A seretsem, kolhozyň däli öküzi boşanyp gelýär. Ala tozan bolup. Meni bir görmän geçäýbilseýdim diýip, ýygrylyp dur. Haýsyň dädigine ýetdi-de göni maňa garşy gaýdyberdi. A ýetip gelýär harap elmiş. Nätjegimi bilmän gurdum oturan adamlaň arasyna. Öküzem yzymdan galdy. Adamlaram ony kowman gaýtam gorkup turan gaç, turan gaç boldy bir başagaý. Ylgap Tapçanyň üstüne mündüm. Tapçanyň bir çetinde bir beýik agaç bardy-da, şuňa dyrmaşdym. Ýokarragyna çykyp, Ind-ä senden gutulandyryn-a, harap ölmüş. Kowsaňyzlaň-eý! diýsem, bir adamam ýok. Bary gaçyp gidipdir. Ýaňky öküz geldi-de guýrugymdan dişläp, bir silkip goýberdi, hamma ýüzüniň ugrunda sypyrdy. O guýrugymyň yzynda galanyny bilmändirin-dä. Garnyma daňylan režissýoryň oguljygam aglaýar. Aglama-how, köşek, ikimiz mola-mol diýýär. O girelkeleňem bujagy çeşildi-de, mundanam süýt pagşyldap ugrady. Eý, adamlar, kömek ediň-ow, kowsaňyzlaň diýsem, sahnaň aňyrsynda bir režissýor galypdyr, başga hemmesi gaçypdyr. Eý, kowsana, beýdip durmasana diýsem, elini çarpyp gülýär daýanky režissýor. O maňa barmagyny çommaldyp, Eý! Sen sygyr şeýle bir oýnadyň, şeýle bir oýnadyň, sygyrlygyň bilen çyn öküze mynandyraýdyň diýýär gaýtam. Ine, ilkinji rolum şeýle boldy.